Utgoçluk görünüşde geçirilen çare ýurdumyzyň Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň, Belgiýanyň, Germaniýanyň, Kataryň, Hytaýyň, Iranyň, Türkiýanyň, Belarusyň, Ermenistanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýanyň, Pakistanyň birneçe ýokary mekdepleriniň ilmi barlygy merkezleriniň alymlary, professor mollary, şeýle hem ýaşlary gatnaşýarlar. Halkara ilmi maglumatlaryna çykyş eden daşary ýurtda wekiller Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň tebitde we dünýäde parahatçylygy, hoşniýetli goňşuçylygy berkitmegiň möhüm guralyny öwrülerini ona aýratyn bellädiler. Ýurdumyzyň durmuşa geçirýän oňyn betaraplyk siýasety, köp taraply diplomatiýany, şol sany ykdysady, energetika, uly suw, ilim, bilim, medeni, insanperwer, parlamentlik, bançylyk, ekologiýa, ýaşlar, sport diplomatiýasyny ilerletmek üçin giň mümkinçilikler şertlenirge. Munyň özi döwletliň we halklaryň arasyndaky özara düşünşmegi, dostlyk we anaşma gatnaşyklaryny bowtalanyrmagy, dürli ýollarda özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam edýär. Maslahatdan agtarşýaly parahatçylygy we durnuklygy öpçün etmek, dünýä döwletleri bilen dostlugynyk, deň hukukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ötürmek görelgesi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyny başlan hemde häzirki wagtda hormatly prezidentimiň başçylygyny üstünlikle durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň aýrylmaz bölegidir. Ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň strategik wezipelerini ähletini ýerine getirmegiň, şol sany durnukly ösüş maksadlaryna ýetmegiň möhüm şerti ökmünde, ählimum howpsuzlygy öpçün etmek üçin milletler birleşiginiň mümkinçiliklerinden, onuň siýasy diplomatik gurallaryndan has netijeli peýdalanma uğruna çykyş edýär. Matlagatda edilen çykyşlarda dünýä birleşigi tarapyndan giňden gollanylýan ýurdumyzyň başlangyçlaryna aýratyn orun berildi. Maslahatyň umum mejlisine gatnaşyjylar dünýäde parahatçylygy berkitmekde, ählimum awadançylygy öpçün etmekde ýygydarly taýlary diýen Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Serdarymyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Maslahatyň betaraplyk siýasatynyň parahatçylygy dörediji ýörelgeleri, Türkmenistanyň milli tejribesi, ykdysady diplomatiýa, durnukly ösüş uğruna hyzmatdaşlygyň netijeli guraly, medeni diplomatiýa, insanperwer gatnaşyklarynyň milli we umumy adamzat ähmiýetli ýörelgeleri, halkara gatnaşyklar boýunça hünärmenler taýýarlamagyň dünýä tejribesi, ilim, bilim we okuw usuly işler atly bölümçelerindäki çykyşlarda, degişli urlarda ýurdumyzyň we daşary döwletleriň ilim, bilim merkezleriniň wekilleriniň ilmi garaýşlaryna möhüm orun berilýär. Belenilşýäli Türkmen betaraplygynyň möhüm oruny hemde onuň mümkinçilikleriniň zerurlygy häzirki döwürde has aýdyň ýüze çykýar. Parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň bähwidine ýurdumyzyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň büniýadyna betaraplygyň dostlar toparynyň döredilmegi munyň aýdyň misallarynyň biridir. Bu topary ählimum hyzmatdaşlygyň dürli meseleleri boýunça netijeli pikir alşmak üçin açyk meýdança urildi.